Takyr takyr da, takyrlamasaň maňa Ene ýagşymysyz? Ýaman, niye dörep sen geceden bäri sütden ölen? Arslan dostum tanyşsa ene. Owa bu ýam sen tekde değdi soň. Arslan gece bolnitsa düşdi ene, griplady, kapelnitsa aldy. Daňa çenli ýanynda oturdym enejan. Men dostum bir özüni hiç kaçan koý gidinmen ene. Malades oglum malades dostuň hiç kaçan bir özüni koýma. Içen sütüň halal eken sen ýetmek. Bir öz ýaşydy, ýanda bolmasam bolmazdy ene. Kandaydy bir öz ýaşydy? Aý eneň ataň ýerde seniň? Enesi atasy daşary ýurtda bu beçeriň ene. Wah-eý, ýaşamaga öýüňem ýokdur onda seniň ä oglum? Ýaşamaga ýeri bar, enesi nedawno taze elitkadan öý alyp berdi. Wah-eý, neçe komnatly öý? Eý owa, üç komnatly öý alyp berenti. Sen beçe normal naharam ýemidir onsan, hä? Owa ene, normal naharam ýemedi. Her gün tandyrlamamy, şaşlykmy, göçli dönermi şunaka zat ýedi. Wah-eý, şondana bir nahar bolupmy? Tez bizerik öýümize gel. Her gün bir tabak yssyk nahar kalady. Küçüme berjegime Arslan saňa bereýin. Rahmet Raý apa meni küçükden üstün göreniz üçin. Ne za što bu ýaşlygyň ýadyndan çykarma hiç haçan. Rahmet rahmet Raý apa. Daway en başdan topladany gel i srazem öýüňi meniň adyma ötür. Öý kanday bolady? Bizler kätde bir semýa. Öýüňi meniň adyma ötüresen eneň gelensoň adyňy ötürip beremen. Arkaýyn bol men nadýožny adam. Hoş meýli. Soňam sen bir taza maşyn alantyňmy da E ýakynda. owa dedem podarka edenti. Kanaka maşyn o? Obyçnyý Lexus. Gara bolmady bu zatlar. Tez maşynyňy Alynyň dedesiniň adyna ötür. Indi nime üçin adyňyza ötürýin maşyny? Ýaş beçe sen erte birini awara edilseň kelleňe problema sazdawać etme şonuň üçinem tez Alynyň dedesiniň adyna ötür özüňizlerem marşrutkada gatnaberiňler işe. Ene, bolmady. Arslanyň ýakynda toýy bar. Öýlenjekmi? Owa owa öýlenjek. Arslan aşybatsy etme kelleňi ýakma A oglum. toýumyzyň güni belli Raý apa. Ýaman tez karar beripsiler kimlere öýlenopsan sen? Ene, krupny biznesmeniň kyzyna öýlenotupdy. Arslan. Krupny biznesmen. Çoto bu işiň içinde käte bir oýun bar. Toýumyzda kaýnatam iki etaşka öý bolar kedosan. Ine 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 ine. Düşünmediňmi hal oýuna? Kanak oýun. Biznesmen diýipsan, iki etaşka willa diýipsan. Hal sen hiç ekonomiýa düşünen ýokmy? Men hiç ekonomiýa düşünem ýok Raý apa. Pully biznesmen bolup saňa neme üçin iki etaşka willa alyp beröten? Üç etaşka mezleme. Iki etaşka bolsa hem ýagşy öý şu maňa bolady Raý apa. Ýok, bu işiň içinde käte oýun bar. O gyzdan nemedlенно aýryl. Ýok Raý apa men aýrylyşmajak. Men saňa sowet berdim, erte birin kelläň daşa degede, Raý apa aýdanty dep bara öz-özüňi ýisen haly ýyrtylyp. Rahmet Raý apa sowetiňiz üçin. Men gidin-de. Haý maňa kaýneneň nomerini ber, haz men polny sorap olaň danysyny aýdaman saňa. 62, 78. 48. Bopdy bar gideber. Hoş meýli. Alo salamaleýkim. Siz Arslan degen beçä kyzyňyzy berjek bolupsyňyzmy? Hawa Arslan meň giýewim. Bermäň düwene bermäň kyzyňyzyň başyny ýakady o beçe. Köçäniň glawnyý sümsiklerinden biri. Berjek bolsaňyz meniň bir oglum bar Ali dep. Sütden kem etmedim. 2 metr manken tek boýy Raý bar. apa halyma gidem ýok şurda haly. Ibi sen gitmediňmi haly?